Amerikan kampaniýasy Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodyny döwrüp aplaşdyrýar. Daşary ýurt kampaniýalar üçin Türkmenistanyň biznes şertleriniň ygtybarsyzlygy barada çykýan hasabatlaryň fonuna New York'ta yerleşen Westport Trading Europe Limited Amerikan kampaniýasy Türkmenistana maýa goýýar. Neytrany Türkmenistan gazetiniň habarlaryna görä bu kampaniýa Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň durkuny täzelemek işlerini hem de toplumyň binýadyna täze desgalary gurmak işlerine gatnaşar. Westport Trading Europe Limited kampaniýasy mundan ozal Türkmenistanyň Lewap welaýatyna yerleşen Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň durkuny täzelemek işlerine de gatnaşypdy. Galybertede bu kampaniýa 2000-nji ýylda da Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň koks önümçiligini değişli bölümini döwrüp aplaşdyrmak boýunça iş alypdy. Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy 1943-nji ýylda işe girdildi. Westport Trading Europe Limited'in maglumatlaryna görä, kampaniýanyň Aşgabatda şahamçasy var. Bu kampaniýa hususan öňkü Sowet Respublikalarynyň senagat toplumlarynyň inženerçilik işlerine gatnaşýar. Beýleki tarapdan Foreign Policy merkeziniň soňky ýaýradan hasabatyna görä, Türkmenistanyň hödürleýän biznes şertleri daşary ýurt kampaniýalar üçin ygtybarsyz bolup durýar. Eýsem bu ýagdaý göz öňünde tutulanyny Westport Trading Europe Limited kampaniýasynyň Türkmenistanyny nefti gaýtadan işleýän zawody döwrüp aplaşdyrmagy girişmegi kampaniýa üçin töwekkülçilik dälmi? Azatlyk radiosu bu sorag bilen Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'a ýüzlendi. Very risky, I would say. I was kind of surprised to see this report also. Ören töwekkülçilikli. Men hem bu habary ilk görünümde bir hili geň gördüm. Elbetde biz olaryň kampaniýanyň türkmen resmiýetlerine nähili kepillikleri kabul edenliklerini bilmeýäris. Belki de olarda oňa tejribe bardyr. Belki de olary bir kepillik geçýändir. Azalyan bu kampaniýa türkmen resmiýetleri bilen her näme gepleşende bolsa, olar özleriniň demir galkan hasaplan kepilliklerini alanlar diýip umyt edýärni Panier aýtdy. Be able to do the work with no problem and get paid when it's all done.